Russiýada Türkmenistanyň bir raýatyna terror hüjümine taýýarlyk görmekde günä bildirilip höküm çykaryldy. Russiýanyň Oryol oblastynyň prokuraturasy Türkmenistanyň bir raýatyna garşy terror hüjümine taýýarlyk görmek boýunça günä bildirdi. Bu barada Вечерний Oryol neşri Oryol oblastynyň prokuraturasynyň medpuat gullugyna salgylanyp habar berýär. Maglumata göre agzalyan jinayet işi boýunça suud dinlenşigi Moskwanyň regional harby suduna geçirildi. Moskwanyň regional harby sudu Türkmenistanyň raýatyny terror hüjümine taýýarlyk görmekde, bir kanun partlaýjy ýasamakda we terrorçylygy wagt etmekde günäli tapdy. Suud Türkmenistanyň raýatyny 5 ýyl türme tutulgyna höküm etdi. Şeýle-de oňa 100 000 rubl möçberine jerime saldy. Habarda Türkmenistanly şahsyň maglumatlary, onuň ad familiýasy, ýaşy, Russiýada näme iş bilen meşgullanýanlygy we ýaşaýan ýeri barada maglumat berilmeýär. Azatlyk radiosy 21-nji maýda Moskwanyň regional harby sudy bilen telefon arkaly habarlaşyp, bu iş boýunça goşmaçy maglumat sorady. Harby sudyň medpuat wekili Irina Zhirnova Azatlyk radiosyna beren maglumatlaryny bu iş boýunça käbir detallary aýdyňlaşdyrdy. Ýöne jogapkärçiligi çekilen şahsyň maglumatlaryny, ad familiýasyny, işini we ýaşyny hemde onuň anyk haýsy obýektleri hüjüm etmegi planlaşdyranyny aýdyp bilmedi. Habardan ma'lum bolşuna görä Türkmenistanyň raýatyna terrorçylyk häsiýetli jinayet işi boýunça günä bildirildi. Oryol oblastynyň prokuraturasynyň medpuat gullugynyň maglumatyna görä Türkmenistanyň raýaty Oryol şäheriniň çäklerini öz ýasan partlaýjylary bilen bir näçe terror hüjümlerini amala aşyrmagy planlaşdyrypdyr. Şeýle-de maglumatda onuň terrorçylygy wagt etmek üçin öz dostlaryny ýykgynçylykly hereketleri aklayan videolary gaýta-gaýta görkezdenligi aýdylýar. Prokuraturanın çap eden degişli maglumatyna da Türkmenistanly raýatyň ad familiýasy agzalmaýar. Azatlyk radiosy Moskwanyň regional harby sudunyň medpuat wekili bilen gürrüňdeşlikde bu işi harby kaziýetde garalmagynyň sebäpleri bilen gyzyklandy. Harby sudyň medpuat wekiliniň beren maglumatlaryna görä Russiýada soňky 3 ýyl bäri hereket edýän täze kanunçylyga görä terrorçylyk bilen iltijikli ähli işleri harby sud garaýar. Вечерний Oryol neşri agzalyan iş boýunça sudyň çykaran hökmüniň heniz güýje girmänligini ma'lum etdi. Moskwanyň regional harby sudynyň medpuat wekili Zhirnova Azatlyk radiosyna beren maglumatyny sudyň çykaran bu hökmüniň 10 günden soň güýje girýänligini aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä 10 güniň dowamyna jogapkärçilige çekilen türkmen raýaty aklawçy tutup sudyň çykaran bu karary boýunça şikayet arzusyny berip bilýär. Media maglumatlarynyň ma'lum bolşuna görä daşary ýurtlarda bolup geçen terror hüjümlerini şu wagda çenli türkmen raýatlarynyň ady çykmady. Ýöne mundan ozal 2017-nji ýylyň iýul aýynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň Gorunmak ministrligine çeşmesi Ahal vilayatynyň Qaky etrawyna Iranyň, Awganystanyň we Türkmenistanyň serhetleriniň birleşýän çatyrygyna Islam döwleti toporunyň söwüşçüleri diýilip guman edilýän 4 adamyň saklananyny habar beripdi. Türkmenistan öz içinde terror hüjümleriniň değişlilikde azat asuda yurt hasaplanýar. Türkmenistanyň döwlet medpuatyna yurt raýatlarynyň daşary ýurtlardaky durmuşy, olaryň duçar bolýan ýagdaýlary barada maglumat berilmeýär. Şol bir wagtyň özünde Türkmenistanyň güýç gurluklary raýatlaryň daşary ýurtlary çykmagyna garşy dilden berilýän dürli çäklendirmeleri giýirip gelýär.